Arduino 7-nji sapagymyza hoş geldiňiz. Bugünkü sapakda if statementlere öwreneriz. Bugün ýanyma Arduino'my getirmedim. Başga işlem bar. Şoň üçin hemme zady Tinkercad dip website-de düşündirerim. Elimizde bir Arduino alýas. Geçenki videolarda potentiometre öwrendik, analog read öwrendik, analog pinlerden analog read etmeni öwrendik. Bärdäki PWM pinlerden analog write etmäge öwrendik. Indi bolsa if statementler. Bugün elimizde bir potentiometre alaýly. Şeýtir goýýas. We ştaýdan red alaýly we şuna çataýly. İkinji reňkimiz qara. Qara bilenem şeýle goýýas. Inni potentiometrimize gerekli bolan zatlar bir aýagy minusda, beýlek aýagam plusda. We üçünji aýagynam orange edeli, onam şeýle çataýly. Siz şu wagt şuny öz plataňyza breadboardyň üstüne şuny ýaly potentiometr goýup arkaýyn çatyp işledip bilersiňiz. Indi biz bugünkü videoda if conditionlaryny öwrenjek bolýas. If conditionlary bolanna siz Arduino'ňyza indi mysal üçin videoda analog read tapagyna näme diýipdik? 0 bilen 1023 aralygyny 1024 sany baha okap bilýäňiz. Indi siz diýesiňiz elýär, eger meniň okaýan baham 300-den uly bolsa şonu et, 500-den uly bolsa bunu et. Şonu ýaly ýumuşlar beresiňiz gelýändir. Bugün şonu öwreneriz. Şoň üçin häzir 1024-ü 4-e börsek 256-dan düşýär. Her 256-a 4 sany çyra goýaýlyň ştaýda. Ondan soň munam flip etýäs. Soňra ştaýdan bir minus kabil alaýly. Munam minusa çataýly şeýtirip, soň muny bärik geçirip, mundan bärik minusa. Inni shift control copy we ikinci, üçüncü 4 sany çyra. Bu deýme zat dursun, gyzyl bolsun. İkinjiyim ýa-da birinji ikinjiyim ýaşyl bolsun, üçüncüyim yellow bolsun, dördüncüyim orange däl blue bolaýsyn. 4 sany reňkimiz bar. Hemmesiniň minus aýaklary minusa çatýas. Inni bärde de 4 sany data line'ymyz bar. Data line'larym inni gyzyly şeýle başlaýly. İkincisi ýaşyl reňkde kabelimiz. Ýaşyl reňkam 3'e çataýly. Soň sary reňkde kabel gerek. Onam 4-nji pine çataýly. Soňam gök reňkde kabel gerek. Onda blue. Onam 5-nji pine çatýas. Garaz elimizde şu wagt şulary ýaly setup boldy we etjek bolan proýektimiz şu. Elimizde 4 sany çyra bar. Her 256-dan köpelik gitdikçe bir çyra ýani potentiometre görä. Indi kodlamasyna geçeli. Block ýerine text'e geçeceğiz. Continue. Ine.
void setup adı bilişimiz ýaly, ondan soň void looplarymız var. Ne biz şu taýda näme ullanýas? 2, 3, 4 we 5-nji pinler. Şulary aýrýas. 2 output diýäs. 3, 4, 5. 3, 4 we 5-nji pinlerimiz setup etdik. Ýokardanam integer diýäs. Pot diýeli, onam deňdir 0 edeli, potensiýometrymyzyň bahasy. Indi şu taýda bu kodlarymyza pozýas. Indi biz ilki bilen potensiýometrden bahalamyz okaly. Ýokarda pot diýip gutaşdyk, içine de integer salýas. Indi şu potensiýometr atly gutymyzyň içine potensiýometrden okayan bahamyzy ýazaly. Pot deňdir analog read diýäs, onam A0 diýäs. Sebäbi şu taýda biz A0-njy pine çatypdyrys. Indi bahamyzy okaýas. Indi şu taýda biz deňeşdirmeli datlamyz potensiýometr atly gutymyzyň içinde näme sanlar bar we sana görä nämeler etmeli. Indi ilkinji if diýip ýazýas. If'in ýanynam şeýle skopka açýas. Skopkadan soň şular ýaly owadan skopka açylýar. Siz şu 14-nji bilen 12-nji liniýa şu iki skopka arasynda näme şertler şu taýda şert goýaňyzda if'in içine şert dogry bolsa içindäki komanda ýerine ýetirýär. Indi biz näme diýäs? If potuň bahasy kiçidir ýa-da deňdir 256-dan onda diňe gyzyl çyramyzy ýansyn diýjek bolsak digital write indi gyzyl çyramyz ikinji pin bir ýakdyr. We galanlaryny biz öçürmeli. 2, 3, 4 we 5. 0, 0 we 0. Näme diýdik? Eger biziň okaýan bahamyz pot atly gutymyz içinde gelýän bahasy, ýagny analog read'den A0-njy pinden gelýän baha eger 256-dan pes bolsa diňe ikinji pinimi, ýagny ikinji pinim gyzyl çyramy ýaksyn, galanlaryny öçürsin diýdik. İkinji şertim goýasym gelýär. If eger pot indi buwedek 256-dan uly bolsa indi 256 goşmak 256 diýäs 512 and pot deňdir 512-den kiçi bolsa onlara näme diýäs? Indi bu ezek hem gyzyl ýansyn hem ýaşyl ýansyn diýeli. Şunu ýokardakylar kopýalaýas. Indi 2 bilen 3 hem ýanýar bu ezek. Indi ýene kopýalaýas. Ýene ýazýas. Bu ezek indi 512 däläni 512 ondan soň 8 778 bolýarmy? 256 goşmak 256 goşmak 256 568 eken. 568. We birinji, ikinji, üçüncü ýene de bir if alýat şu taýdan. We 768-den uly bolup galanam 20 ýa-da diňe şu zatdan uly bolsa diýmemiz ýeterli. Indi bärde 3 çyramyzy ýakýas, bärde de hemme çyramyzy ýakýas. Dawai kodumuzy barlak görelim. Start simulation ýaz. Şu taýda potensiýometrimiziň resistance bahasyny nerden görüp bolar? Stop simulation ýaz.
serial monitorum görüp bolar eken. Ha, void loop'un içinde biz gönönünü şutaýda serial nokot print line diýeli we portdan okayan bahamyzy çykaraly we ýokarda biz näme diýmeli? Serial nokot begin 9600 täzen işletýär kodumuzy. Indi şu wagt 1023 okaýas bolan 4 sany çyramyzam ýanýar dordam. Indi şu wagt peseltýäs. In pese getireli şu wagt 0 durdy ordam. Indi kodumuzy okap başlaýly. Stop simulation edeli ilki. Size gowetdir kodu düşündireýin. Ne ýokarda pod atly guty açypdyrys. Void setup'yň içinde ullanýan çyralarymyz Arduino 2, 3, 4 we 5-nji pinler. Şutaýda şu pinlerim daşyna tok çykarýan şolar output bolmaly diýip düşündiripdirin. Void loop'un içinde de hemişe pod atly gutyň içine analog read'dan A0-njy pinden ýagny şu pinden potensiyometrimden näme baha okyan bolsam, ýöne void loop'un içinde okap dursun maňa diýip aýdypdyrin. Indi aşagda if şerti, ifler şertler bolýar-da. If diýäs, eger potensiyometrden okayan baham 256'dan kiçi ýa-da deň bolsa, onda diňe gyzyl çyram ýanýar. Dawa şunu barlak göreli. Şu an serial monitordan 0 we görşüňiz ýaly bahalar okaýas 208 diýär, şu an diňe gyzyl çyram ýanýar. Indi şu an 256'dan uly bolan üçin birinji şertimizde geçýär, bu dogry däl. Şoň üçin gon ikinji şertimizi goýar. Ikinji şertimiz näme diýär? Eger potensiyometr baham 256'dan uly bolsa we 512'den kiçi ýa-da deňdir bolsa diýär. Indi şu an 256 bilen 512 arasyna bolan üçin hem gyzylmy hem ýaşylmy işletýär. Men şunu 256 salajak 256 salap bilermi? 246 200 ýok. Biraz kynrak. Garazynda şu 256'dan uly bolsa ýaşylym girýär, bolmasa 256'dan kiçi bolsa diňe gyzylym işleýär. Indi şu wagt 256'dan ulyraga diýeli 286 boldy. Onu şul aralykdaky if şertim 256'dan kiçi bolsa şul zadanýalary, şu ýumuşlary ýerine ýetirdiýipdirin. Şu şertim dogry bolman üçin şul aralykdaky ýazylan kod indi işlemeýär. Biz indiki Arduino indiki ýazylan şerti okaýar. Indiki şert näme diýär? Eger 256'dan uly bolsa we ingliz tilinde and diýmek zatlar and bilen or bar. And or. Häzir oram düşündirerim men. Ýöne şu watlykça 256'dan uly bolsa we 512'den kiçi ýa-da deňdir bolsa diýipdirin. Onda ýaşyl bilen gyzyl çyramy işlet diýipdirin. Pin 2 bilen 3. Indi şu adam işleýär. Indi şu 510'ka ýetirjek bolary. Şu an 510 ýerde dur. Indi şu azajyk tüýşürsem, ondan sary çyramyan başlaýar. 530'ka ýetdik. Näme diýär? Onda bu şertimen dogry däl, indi bu şertimen dogry däl. Indiki şertim näme diýip barlaýar? Indiki şertim 512'den uly bolup 768'den kiçi ýa-da deň bolsa, şutaýda endi ýatdan çykarma 512'den uly bolup we 768'den kiçi ýa-da deň bolsa, onu üçüncü çyram, ýagny sary çyramam işletýär, pin 4'mi. Indi 768'de ýetireli. Indi şu wagt 737'de durun. 737'de duran üçin şu wagt gök çyram işlenok. Sebäbi şol şerti dogry ýerine ýetirýär. 512'den uly bolup 768'den kiçi bolmaly. Şu adam 737 okaýan. Indi şunu azajyk ütkösem 798 bolar. Demek onu şu 3 şertimem dogry däl, iň soňky şertim okaýar. Iň soňky şertim näme diýär? 768'den okayan bahan pod atly gutyň içinde okayan bahan 768'den uly bolsa, onda hemme çyralar ýakýar we görşüň ýaly hemme çyralar ýanny. Indi size hakyky programist ýaly düşünmege öwredin. Şu taýda kodumuz ýuwaş işleýär. Näme üçin ýuwaş işleýär? Siz şu taýda 4 sany if şertini goýdyňyz. Programmerleme diline
if'ler we else if'ler we else'ler we. Yani şularyň tapadyny düşündireň. Siz void loop'un içinde şu 4 san if diýip ýazsaňyz, şu if'laň hemmesini bir-birden barlajak bolýar. Biz etjek bolýan zadymyz näme? Eger mysal üçin birinji şert dogry bolsa, onu ikinji, üçüncü we dördüncü şerti barlamak gerek. Käsä men birinji şertim dogry, beýleki şertler barlamak gerek diýip düşündirmeli biz. Şonuň üçin else if diýip zatlar häzir stop simulation etýäs. Else if var. Ondan soň ýene de else if var. Indi şu taýda tapawdy näme bolýar? Eger men şu şertim dogry bolsa, onda beýleklerini okanok. Şunam else if edeýin. Eger men şu şertim dogry bolsa, ulan hiçsini okanok. Eger dogry bolmasa, indiki şertim okaýa. Eger şu şertim dogry bolsa, onda bulan ikisini okawam oturanok. Eger men ikinji şertimem ýalňyş bolup, üçüncü şertimem dogry bolsa, onda mena okanok. Ýöne her sapar siz if diýip ýazsaňyz koduňyzda, onda şulaň hemmesini dogry bolsun, bolmasyn, if goýdyňmy sen hemmesini barlajak bolýar. If'in aşagydan else if ýazsaň, onda düşünýän zady ýokardaky if ma bolmady, onda şunu barlap göreýin diýip aşagyna düşünýär. Mysal üçin ejeň diýendir, oglum barmagy diýene git, süýt alýandyr. Birinji şerti näme? Eger süýt bar bolsa, süýt al. Ýok bolsa else if, şonu else if ulanýar. Şo ýok bolsa diýmek else if bolýar. Else if näştaýda else if diýäsini süýt bar bolsa süýt al. Süýt bar bolsa diýip ştaýdys, onda süýt al. Eger ýok bolsa onda näme bol diýeli gatyk barmy? Şonu barla diýe. Eger şuň içindäki şey gatyk bar bolsa, onda bar gitläni gatygyň alýar. Eger gatyk ýok bolsa, onda näme alýar? Mysal üçin başga bir barla diýe. Diýeli aýran bolsun. Aýran barmy diýip şuň içinde sorag şerti döreýär. Eger aýran bar bolsa, onda içindäki ýumuş bar gitdi aýran al. Eger inni iň soňky şertimiz näme bolsun? Gatyk, süýt, aýran. Şu üçüsi ýok bolsa, onda iň soňky ýagdaý şertsiz, şolar bolmasa öýe gaýt diýip bolýar. Inni öýe gaýt, şolaň üçüsi dogry bolmasa, öýe gaýt diýjek bolsaň, şert goýmajak bolsaň, näme diýip bilýäs biz? Ştaýda şulary bozup else diýäs, şeýtirmem ýatyp bilýäsin. Täbäbi näme? If 256-dan kiçik bolar birinji şertimiz, ikinji şertimiz else if. Eger bu bolmasa, onda şunu etdiýär. 256-dan uly bolup we 512-den kiçik bolmaly. Onda şu şertimi ýerine ýetirýär, soň bulan ikisini okanok. Ýöne bu ikinji şertim hem ýalňyş bolsa, üçüncü şertimi okaýar. Indi üçüncü şert näme diýär? 512-den uly bolsa we 768-den kiçik ýa-da deň bolsa, onda şu şertimi ýerine ýetirýär. Eger şu şertim dogry bolsa, onda şu else okap duranok. Düşünýäňizmi? Emma şula 3 şertim dogry bolmasa, 4-nji ýagdaýa, iň soňky ýagdaýa şert gerek käl. Onda öýüňe gaýda diýjek bolsaň, else diýäs, bolu şunu etdirýäs. Emma mysal üçin hemme ýere ştaýda if else if we ştaýda else if zat diýip ýazsaňyz, ýöne izi giderlikde barlap durar. Ýok, diňe ifler goýsaňyz onda hemmesini bir-birden barlaýar. Mysal üçin şu şertim dogry, siravno şu şertden barlaýar, siravno şu şertden barlaýar, siravno şu şertden barlaýar. Bir direk başga şertlerden barladyp wagtyňyzy ýitirersiniz kodlamada. Uly kampaniýalar gireňizde wagt memory wajyp zatlaryň biri. Şoň üçin koduňyzy tiz işletirjek bolsaňyz, bir şertiň dogry bolsa, beýleklikini barlatmajak bolsaňyz, onda else if else'lere ulanyň. Else if dälläni maňa hiç ýyly şert gerek gelipdik. Else şolar äle just uçay.
if'leri öwrendik, else if'leri öwrendik, else'leri öwrendik. Inni size inni içindäki and bilen oramy düşündireýin. And bilen ory düşünmek üçin ýene bir potensiýometr goýalyň adamlar. Ol potensiýometrim şeýle aýlaly. Ondan şeýle goýaly. Inni gara kabel şeýle goýas. Gyzyl kabel goýas. Ondan soňra diýeli muňa da brown bolsun. Şeýtip goýas. Inni 2 sany potensiýometr bolsun. Inni size men beýleki and bilen ory düşündirjek. Inni ştaýda pot 1 diýeli we integer pot 2 diýeli. 2 sany potensiýometrimiz bar. Bahalary 0 we ştaýda pot 1 diýäs. Pot 2-mizden okayan bahamyz A1'dan gelýär. Ondan soň serialyňyzdan poziýasiýany serial nokot print diýäs ilk başda. Pot 1 diýäs, ondan soň boşluk goýas. Serial nokot print pot 1'iň bahasyny çykarýas. Ondan soň şular kopýalaýas. Inni ştaýda bir tab goýas, boşluk goýup pot 2-ni goýas, we ştaýda pot 2 diýäsini print line diýeli. Inni şu addyňa şu 2 sany potensiýometrden okayan bahalarymyzy ekranda serial monitorda çykarary. Start simulation pot 2 start simulation serial monitor. Inni şu ad potensiýometr 1-dan 798 okayan, ikinji potensiýometrimden 0 okayan. Inni şunu mysal üçin muny 1020-çe getirdik. Munyň diýeli ortasyna getireli 510 mira. Inni şu 2 potensiýometr bilen and ory düşündireýin men size. If diýäs simulationymyzy öçürýäs. If pot 1 uludur bolsa diýeli 500'den and yok böyle pot 1 pot 2 bu da 500'den ulu bolsa onu näme diýip bilýäs? Digital write hemme çyralarmy ýakasym ele 2 otur 1. İki, 3, 4 ve 5. Else diýäs. Bolmasa, eger 2 potensiýometrimiň bahasy 500'den uly bolmasa, onda maňa hemmesini öçürip goýber. Gerek gelme diýip meselem edeli. Ne kodumuzy yazdyk. Start simulation etýäs. Inni etýän zadymyz näme? Şu wagt 1020 potensiýometrden 1020 çokayan, ýagny 500'den uly. Şertde näme diýär? Eger potensiýometrden 1 okayan baham 500'den uly bolsa we potensiýometr 2000 okayan bahasy 500'den uly bolsa, ýagny şu 2 potensiýometriň bahasy uly bolan üçin ştaýdaky çıralarym hemme çıralarym ýani emma şunuň birini 500'den kiçedeýin, ýagny pot 2-ni şu 225, pot 1-im 777. Şert näme diýär? Eger potensiýometr 1-im 500'den uly bolsa we potensiýometr 2-im 500'den uly bolsa, ýagny 2 potensiýometrim dogry bolmasy bolýar. Şu dogry ikisem dogry bolsa, ikisem 500'den uly bolsa, onu hemmesini ýakýas. Ikisem dogry bolmasa, onu aşağı else geçýär, ýagny hemmesini öçürýär. Şu wagt görüşüňiz ýalem öçdi. Inni biz şu 2 şerti bilelikde bağlaýat. Şoň üçin and we
sözüni anlatýar. Indi size orun tapagyny görkezýän. Or diýär. Ýagny nähili düşünýär şuny? Start simulation'a başlatýas. Şu taýda potensiýometr 500'den uly bolsa ýa-da potensiýometr 500'den uly bolsa or diýmek şu taýda häzir belläýli. Or diýmek ýa-da and diýmek we x we y şertimiz diýeli. X ýa-da y şerti şeýle düşünürsek gowalar. Indi täzeden start simulation etýäs. Indi bärde or ýazanym üçin ýa şu port 500'den uly bolmaly ýa-da port 2 500'den uly bolmaly. Haýsy bolsa biri dogry bolsa-da şol if şertim ýerine ýetirýär. Eger şu ikisem 500'den kiçi bolsa ýöne onda else geçýär. Ýöne şu iki şertleriň biri dogry bolsa onda zatlar ýanýar. Şu anda port 2 225'de onu şu port 1'im peseltsem onda şu ikisem 500'den kiçi bolan üçin ikisem öçýär. Ýagny hemme çyralar öçýär. And bilen oram düşündüňiz. Biz ory hatta şeýle de ýazyp bileňiz. Stop simulation edeýin. And dip ýazmagyň ýerine şular ýaly iki sany zat goýup bileňiz. Or üçinem şumy ýok. Hawa. Or sözüni ýazmagyň ýerine iki sany şuny ýaly gönüç ýazgam goýsaňyz bolýar. Ýagny şeýtir goýsaňyz or manysyny berýär. Kommentaria alaýly. Misal üçin şu taýda pot 1500'den uly bolsa ýa-da pot 2 diýip ýazypdyrys. Şol ortadaky or şuny anlatýar. Start simulation etýäs. Görşüňiz ýaly kodumyzda hiç error berenok, ýangyşlyk ýok. Şoň sebäbi şuny kompýuter diline or diýip düşünýär. Inni size öz eliňizdäki Arduino'laryňyz bilen eger eliňizde iki sany potensiýometr bolsa, men şu zadanýalary özüňiziň breadboardyňyzyň üstünden barlap görüň. Eger bolmasa habarlaşyp bilersiňiz, indi öýüş hokmunda şuny beresim elýär. Eliňizde iki sany potensiýometr bolsun, eger iki ýok bolsa birlenemezseniz bolar. İki bolsa şuny ýaly and bilen o şertlerini goýup bileňiz. Özüňizçe her hili barlyk etmek üçin. Ýumuş şu iki sany potensiýometriňiz bar bolsa, onda ýa-da bir diýip alaýly. Köpüňizde iki bolmadygy mümkin, şoň üçin bir diýip alaýly. Eger potensiýometriňizden okuyan baxaňyz 500'den kiçi bolsa, hemme çyralaňyz öçmeli, 500'den uly bolsa hemme çyralaňyz ýanmaly. Şol bir wagtda serial monitorda şular ýaly men baxam 500'den kiçi, 500'den uly hemme çyralarymy ýaktym diýäňiz. Dogry. Ondan soň ikinji ýumuş, ikinji öýüşem indi ýaňy men 4'e bölüpdim 1024'e. 1024'e indi 6'a bölsek. Däl 1024'e 8'e böleli 128'den düşýär. Siz 1024'e 8'e bölüp 8 sany if statement ýazyň. Her 128'den artykysy eliňizde 8 sany çyralaň. Potensiýometri her ütködeňizde, ýagny misal üçin eger okuyan baxaňyz potensiýometrden 128'den kiçi bolsa, diňe birinji çyraňyz ýansyn. Eger 128 bilen 256'ň arasynda bolsa, birinji bilen ikinji çyraňyz ýansyn. Eger 256 bilen 384 arasynda bolsa 3 tane çyraňyz ýansyn. 8'e çelle ýagny 1024'e çelle şeýtirip gedin. Eger öýüşleriniz görkezýäňiz gelýän bolsa Telegram, TikTok ýa-da Instagram sahypamdan iberip bilersiňiz. Indiki videolarda görüşýänçe sag bolun.